Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Hytaý Halk Respublikasyna dostluk saparynyň çäklerini Hytaýyň Milli Neft-gaz Korporasiýasynyň CNPC-niň direktorlar geňeşiniň başlygy Day Howlian bilen duşdy. Duşuň öňü serasynda CNPC-niň ýol başçysy Gahrman Arkadagymyzy korporasiýanyň wekilleri bilen tanışdyrdy. CNPC-niň ýol başçysy Benet mertebeli türkmen mehmanyny ýene-de bir gedek mehrim bereklep, Gahrman Arkadagymyz bilen duşmagyň ýol başçy eden korporasiýa üçin uly mertebedigini belledi. We şu gedek saparyň Hytaý türkmen hyzmatdaşlygynyň ýokary derejesini tasdiklaýan taryhy waka bolup durýanyny aýtdy. Hemde pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimize mehirli salamny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Şeýlekem korporasiýanyň ýol başçysy mümkinçilikden peýdaranyp Gahrman Arkadagymyzy we hormatly prezidentimizi ýetip gelýän Nowruz bayram bilen tüýsürekden gutlady. Gahrman Arkadagymyz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde açyk kaplar tiýadatyny ýerli durmuşa geçirýän Türkmenistanyň Hytaý bilen dostluk gatnaşyklaryny ösdürmegine uly ähmiýet berýänini aýdyp, din hukuklyk, ýöýlara düşünmek hemde ananşmak görelgilerini esaslanýan netijeli döwletara gatnaşyklarynyň häzirki döwürde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylmagyna Türkmenistanyň prezidentiniň we Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň tagallalaryny belledi. Hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaý we onu ösdürmegiň geljek ugurlary barada pikir alşmalaryň başynda Gahrman Arkadagymyz ýurdumyzyň CNPC bilen ýöýdara tejribe alşmagy dowam etmegi hemde hyzmatdaşlyk hasy ilerletmegi maksat edinýänini tasdiklady. Bellenşýäli türkmen Hytaý hyzmatdaşlygy ugurlaryň giňgerimini, şol sanyna fiýaty diplomatik, tewda ykdysady, ýalňyç energetika, ulug ara gatnaşyk, logistika, senagat, tehnologiýalar, medeni insan perwer ulganlary öz içine alýar. Ýalňyç energetika hyzmatdaşlygy iki taraplyň gatnaşyklaryň ilertilýän ugurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglanykda Gahrman Arkadagymyz neft-gaz puwdagyna özüni ýurdumyzyň ygtybarly hyzmatdaş hökümine görkezden CNPC-niň möhüm ornuny belledi. Gahrman Arkadagymyz Türkmenistan bilen CNPC-niň arasyndaky hyzmatdaşlyga şu ýyl 20 ýylyň dolýanyny aýdyp, bu şany tenem nazip etdi. Halkara alma amaly maslahatyny geçirmeginiň maksady laýyk boljakdygyny belledi. Duşuň başynda Gahrman Arkadagymyz hemde Hytaý Halk Respublikasynyň ýeri korporasiýasynyň ýol başçysy iki taraplyň hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşdylar. Şunda neft-gaz gomynaky türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň netijeli döwletara gatnaşyklaryň nusgasy dugy bellenildi. Häzirki wagtda türkmen mawy ýanygynyň Hytaýa iýerilmegini üçin edýän gaz geçersini gurmak boýunça amala aşyrylan birlikdäki taslama büýük hyzmatdaşlygyň aýdyň netijesidir. Şunda galkynç gaz käniniň nowatdaky tapgyryny özleşdirmek boýunça gazandan ylalaşyň möhüm ähmiýeti bellenildi. Şonuň bilen bir hatarda Gahrman Arkadagymyz galkynç gaz käniniň tapgyrlygyny özleşdirmek netijesinde müňlerçe täze iş orunlarynyň dürüldüğini aýtdy. Şeýlekem Gahrman Arkadagymyz tewit ähmiýetli taslamalar barada aýdyp, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçersiniň möhüm bölegi bolan Arkadagyň ak ýoly bilen terketabat gyrat gaz geçersiniň ähmiýetini belledi. CNPC-niň ýol başçysy atyryň möhüm taslamalarynyň biri bolan Türkmenistan Hytaý gaz geçersiniň durmuşa geçirilmeginde Gahrman Arkadagymyzyň ägir tuly ornuny belläp, tebii gazyň goru boýunça dünýädäki öňdäki orunlaryň birini eýleýän Türkmenistany döredilýän amatly maýy goýum şertleri üçin hormatly prezidentimize hemde Gahrman Arkadagymyza hoşallyk bildirdi. CNPC-niň ýol başçysy Türkmenistan bilen ýalňyç energetika puwdagyna ýola goýulan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde dowam etmäge taýýardygyny tasdiklap, ýol başçy edýän korporasiýasynyň hyzmatdaşlyk borçnamalaryna hemişe jogapkärçilikli çemelişekdigini anandyrdy. Duşuň ahyrynda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz hemde Hytaýyň Milli Neft-gaz Korporasiýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy iki ýurdun halklarynyň awadançylygyna gönükdirilen ýöýdary behbetli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde üstünlikli dowam etdirilejekdigine anan bildirdiler.